Owganistan'ın Faryab vilayetinin Döwletabad etrafynyň Tordany obasynda ýaşaýan Rahima adly bir türkmen gyýdy. Şol obadan jogapkär bellenlen Seyfullah adly Taliban tarapyndan zor bilen öz ýegenini almakçy bolýandygy sebäpli obada galmagal turdy. Rahimanyň öňden bäri adalgysynyň bardygy Talibana hiç ýyly ahlak taýdan päsgelçilik bermedi. Adalgysy Abdulhaluk we Rahima bu bolýan zatlaryň garşysynda çykylgysyz galdylar. Gyzyň naraziligini eşden Taliban agzasy gyza we onuň ejesine ýarag diýredi. Kakasy Abdulsalamy hem gorkuzyp gyzyny berer ýaly etmek üçin haýbat atdylar. Benim gelip kızımı 10 yaşar kızımı elimden doğrudan alacağım. Mısır'dan ayak astı olduk. Kapın ağzı soranıyor, benim ağzım soranıyor. Hiç benim ağzım soruyan adam yok. Bu adalatsızlığı obanyň halky Talibanyň merkezine ýetiripdirler. Talibanyň merkezinden gelen jogap bolsa adamlar has degen galdyrdy. Talibana görä türkmenler dil düşüp Talibany ýamanlamak üçin provokasiýa edýärler. Şol sebäpli obanyň ähli türkmenleri Talibanyň gözünde kesekleşdi we şikaýetlerini dikkate almady. Şondan soň obanyň halky bileleşip bu betbagytçylygy ähli türkmenler bilen paýlaşyp olardan kömek soramagy karar edindiler. Benim isteýänjek gyýdy zordan aljak bolýar. Uluswala arz etse bilen ardymy soran ýok. Nerede türkmen bolsam ketdi bolsam mana şu gün gaýrat edin sizlerden bir kömegiňiz bersin. Mana billere şeýdi aýak astedy otyşylar. Bu video yüzlenmede obanyň aýaglary we erkekleri çykyş edip bolan wakany giňeşleýin gurrun berdiler. Gyzyň ejesi türkmenlerden kömek sorady we bu bolýan zatlara çydaman kameranyň öňünde erwetleşdi. Rahima hem özü söz alıp Talibanyň ýegenine durmuşa çykmajakdygyny açyk edip aýtdy. Hiç kaylım yok, barmayan oğlanlar. Benim barmayanım. Taliban rejiminde aýallaryň kul derejesinde görülmegi insan haklarynyň karşysyna gidip insanlyga karşı uly jenaýet edýär. Emma Taliban bolsa buny diniň uğru boýunça kanun esasynda diýip hasaplaýar. Mana zorluk mu? Sizlerden gayret edin. Nerede kette olsa sizlerden bir kudretiniz yeter yanmasa şu gün kömeğiniz değilsin. Sizlerden haýyş ediyor, şu gün kömeğiniz değilsin.